Beyik Tanrım, bize iyice çorumuzu merhamet et. Atam bulan günahını için. Neme diyenlerini öldüremeyen ok. Men sizin arağınızda kurumda Musa Peygamber'in kanunlarını hem de könülün aydanlarını men hakta ondan yalkayıcı elek bolar hem üçüncü gün yine de direler hem de on vağız nesihatlarının hormatını Yerusalim'den maslap hem malklar tövbe derler. Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşigimizde men sizin bilen bir şatlıklı havarı ilki bilen paylaşmak isteyen. Bu şatlıklı havar bu mukaddes kitap baradadır. Mukaddes kitap bu doluluğuna 66 sanı içinde kitap var. Bu kitapların hemmesi Türkmen dilinde tercüme edilip bizim elimize gelip kavuştu. Bugün biz Türkmen halkı öz dilimizde, eni dilimizde Hudaýyň sözüni okap bilýäs, onu düşünüp bilýäs, o barada pikirlenip bilýäs. Bu bizim üçin uly bir şatlykdyr. Tövrat, Zebur, İncil kitaplary diýip adyny yüzlerçe ýyllap eşidip geldik. Emma diňe bir adyny eşitdik. Ol kitaplaryň nähilidigini, ol kitaplaryň näme zatlary bardy gürrüň berýändigini biz bilmeýärdik. Indi bugün biz öz dilimizde bu kitaplaryň hemmesini şol bir kitapda jemlenilen mukaddes kitap diýip adlandyrylýar. Bu kitapta biz Hudaýdan gelen ähli kitaplary okap bilýäs, Hudaýyň sözüni bu kitaptan öwrenip bilýäs. Hudaýa şükürler we minnetdarlyklar bolsun. Bugünkü gepleşigimizde gadyrly ildeşler, men siziň bilen bu mukaddes kitaptan hemişe aýdýadym gepleşiklerimde mukaddes kitapta yazılan. Ine bugün bu mukaddes kitap dolulugyna biziň elimizde bu mukaddes kitaptan men siziň bilen Hudaýyň sözü barada paylaşmak isleýän. Bugünkü gepleşigimde men toba barada gürrüň etmek isleýän. Toba etmek bu näme diýmek? Toba etmek barada gadymky peýgamberler Tövrat kitabında, Zebur kitabında, İncil kitabında toba etmek barada Hudaýyň sözü näme diýär? Umuma giňeşleýin toba baradaky gürrüňimi bu gepleşikde alyp barmak isleýän. Gelin ilki bilen bu gepleşikde toba barada gürrüňe başlamazdan ozal Hudaýyň sözünden bir esaslary alalyň. Gelin täze ähden İncil kitabından alalyň. İncil kitabında täze ähde Yahya çümdürücü diýip bir peýgamber, soňky peýgamber, İsa'dan öň gele ýaşap geçen Yahya çümdürücü diýip biri bardy. Mukaddes kitabı okan olsaňyz onda siz onuň adyny hökman duýansyňyz. Yahya çümdürücü İsa'dan 6 ay ozal doğulýar ve ol İsa'nın öň ýanyndan gelýär. Ol özüni çölde gıygırýanyň sesi diýip özüne şeýle at berýär. Yahya peýgamber İsa Mesih gelmeziniň öň ýanynda. Ol İsa Mesih'in gelmegine yol taýýarlamak üçin meni Hudaý iýberdi diýip özü barada şeýle aýdýar. Yahya peýgamberiň vagyzy, ol çölde vagyz edýärdi. Adamlaryň hemmesine ol toba etmäge çagyrýardy. Yahya peýgamberiň eden vagyzlarynyň esasy temasy, esasy adamlara vagyz edýän zady, bu adamlaryň öz günäli ýaşaýşyndan, günälerinden el çekip toba etmäge çagyrlaşdy. Gelin okalyň ol nähili adamlar toba çagyrýar. Lukanyň hoş hawary 3-nji babda
7. ayettan okap başlayan. Bir ulu mahelle suda çümdürülmek için Yahya'nın yanına geldi. Yahya onlara şeyle yüzlendi. Ey Allah öğrenler nesli, gelecek gazaptan kaçıp kutulup bileriz ödeyeniz mi? Bundan beylek eden tovuğunuza münasip meyve verin. Özünüze bizim atamız İbrahim'dir deyip aytmağı hıyalınıza hem getirmen. Men size şunu aydayın. Huday İbrahim üçün şu daşlardan hem perzent yaradıp bilyendir. İne palta eyyem ağaçların düğünde yatır. Onot meyve vermeyen her bir ağaç çapılıp oda taşlanar deyip vagiz ediyadi. Yahya bu sözler arkalı ulu mahallege, bütün halka yüzlenip şeyle güçlü sözler bilen onları tova çağıryadı. Seredin onun aydiyan sözlerine. Ey Allah öğrenler nesli. O şeyle güçlü sözler bilen halka yüzlendi. Elbette bu halk için bu qahar getirici bir sözdü. Ama o şeyle güçlü söz bilen onlara yüzlenip diyen zadına seredin. Gelecek gazaptan kaçıp kutulup bileriz ödeyeniz mi? Gelecek gazaptan näme barada gürrüňe diye. O dünyanın sonunun gelýänligine, İsa'nın yere gelýänligine, hüküm gününün yakınlığını halka şeyle ayan ediye. Hüküm günü gelen wagtynda her bir adam, bütün halk olarak yekelikte her bir adam Hudaýyň hüküm kürsüsünün öňünde oturjakdygyny aýdýar. Hudaýyň gelecek gazabından kaçıp kutulup bileriz deyip ödeyeniz mi? Yok, bunu etmene başarmarsınız. Näme üçün? Sebebi halkın pikir edişi ýaly, adamların pikir edişi ýaly gazaptan kaçıp kutulup bolmaz. Ya da bu gazaptan pul verip hükümden kutulup özüňi azad edip bolmaz. Ya da tanışlık üstü bilen, ya da başka bir mal mülk verip, ya da kazını satın alıp, hiç bir yol bilen, ya da eden gowy işlerin bilen, özüňiň beren sadakaların bilen, umuman aydan wagtynda men bir dine degişli diýip özüňi hasaplap, ya dindar görnüşüň bilen özüňi adamlaryň içinde dindar alıp barmak bilen oraza tutýan, öýle edýän, beýle edýän, belki nähilidir bir yol bilen Hudaýyň gazabyndan, hükümünden kaçıp kutularyn diýip öýdýän adamlara şeyle yüzlenýär. Bu gazaptan kaçıp kutulup bilerin öýdýär misiniz? Yok, mundan kaçıp kutulup bilmersiňiz. Soňky ayatda mundan beýlek eden towaňyza münasip meywe berin. Hakykatdan towaňyz meyvesi bolsun, towanyň meyvesi bolsun. Diňe bir agızda towa etmek däl. Diňe agızda biz towa edýäris diýmek däl. Bu edýän towaňyzyň meyvesi bolsun. Diýmek ki sizin häsiýetiňizde, sizin pikirleriňizde, yüregiňizdäki niýetleriňizde, edýän hereketleriňizde towa münasip meyveleri getirin diýip hakykatdan halky towa çağırýar. Olar ýene de seredin. İsrail halkı özünü Ibrahim'in neslinden deyip hasaplayadı. Ibrahim'in neslinden bolanlığımız için biz Hudaýyň gahar gazabından kaçıp kutularız deyip özlerine şeyle hasap edýärdiler. Emma Ibrahim'in nesli olmak bilen bu gazaptan kaçıp kutulup bilmejegine Yahya bu yerde olara yine aýdýar. Seredin. Siz Ibrahim'in neslinden deyip özüňizi şeyle hyýal edýär misiniz? Buna bil bağlaman. Hudaý Ibrahim'a gerek bolsa bu daşlardan hem nesil ýasap bilýändir diýe. Ine palta ağacın aşağında yatır. Meyve vermeyen her bir ağacı bu palta çapıp oda taşlar deyip vagyzyna başlaýar. Halk üçün bu gaty bir agyr bir eşitmesi kyn bolan bir sözlerde. Şol bir hatarda hakykat sözlerde. Çünki tova etmän hiç kim Hudaýyň padşalygyna girip bilmejekdigine Yahya peýgamber bu yerde nıgtap geçýär. Seredin indi halkın içinden adamlar yine Yahya'nın yanına gelýärler. Dürli gatlaklardan, dürli işlerde işleyen, dürli vezipeleri bolan adamlar Yahya'nın yanına gelip şeyle diýdiler. 10. ayattan halk ondan "Ey sen biz näme etmeli?" diýip soradı.
Ol, iki köynekli birini köyneksize bersin. İymiti olan hem şonun yağlı etsin deyip cevap berdi. Salgıtçılar da çümdürülmek için onun yanına gelip, "Muallim, biz näme etmeli?" deyip soradılar. Yahya olara, "Özüňize buyurulandan artık almaň" diýdi. Onsoň eskerler de, "Biz näme etmeli?" deyip soradylar. Olara, "Hiç kimden zorluk bilen pul almaň, nähak yere töhmet atmaň, öz hakyňyza kaýyl boluň" diýdi. Ine towanyň, hakyky towanyň miweleri şulardyr. Adamlar, halkın içinden çıkan adamlar, her hili gatlaklardan gelen adamlar, her hili vezipeleri bar olan adamlar, olar ählisi gelip özlerinin towba etmek üçin näme etmelidigini Yahya'dan soradylar. Yahya olary suwda çümdürmezden ozal, olaryň her birine gerekli olan hakykaty aýtdy. Towba näme diýmek? Halka näme diýdi? Kimin iki sany köýnegi bar olsa, o köýnek size bersin. Şeýle de iýmit barada, kimin artykmaçy iýmidi bar olsa, iýmiti ýok, açlar bilen paýlaşsyn. Salgytçylar onuň ýanyna gelip, "Biz näme etmeli?" diýen wagtynda, olara da towbanyň hakyky miwesini şeýle diýip aýtdy. Gereginden artık hiç kimden pul almaň. Çünkü salgytçylar, olar halka aldap, gereginden artık salgyt alıp, olar baýaýardylar. Halka aldamak bilen meşgullanýardylar. Olar hem towba etmek üçin Yahya'nın yanına gelen wagtynda Yahya olara halktan gereginden artık pulu almaň. İşinizi dowam ettirin. Salgyt ýygnamak bu siziň işinizdir. Emma gereginden artık almaň çünkü Hudaýyň öňünde uly günah edýäňiz diýip olary towba çağırdı. Şeýle de eskerler geldiler. Eskerler gelip Yahya'dan şeýle soradylar. "Biz näme etmeli?" Ona Yahya şeýle jogap berdi. "Hiç kimin elinden zorluk bilen pulunu almaň, hiç kime nähak töhmet atıp tutsak etmeň, öz hakyňyza kaýyl boluň" diýip olara da yüzlendi. Ine towbanyň hakyky dogry miwesi şundadyr. Adam nähililigine garamazdan, nähili derejeňe garamazdan, nähili wezipeňe garamazdan, näme iş edýänine garamazdan, yürekten towba edip gelýän olsaň, towba diýmek bu sen özüňiň günäli edýän işiňden el çekip Hudaýyň dogrulygyna tarap ymtylmagy aňladýar. Soňra Yahya özü barada aýtdy. "Men diňe halky towba çağırmak üçin geldim. Olaryň yürekleriniň Hudaýyň öňünde dogrulanmak üçin olary towba çağırmaga geldim" diýdi. Yahya'nın bütün vagyzynyň esasında budur ýady. Näme üçin? Çünki ähli depeler düzelmelidir. Egrem bügremlikler dogrulanmalydyr. Ähli depelikler tekiz bolup, yürekleri, adamlaryň yürekleri İsa'nın gelmegine taýýar. Onun getirjek hoş habaryny kabul etmege taýýar bolmalydy. Şonuň üçin Yahya özü İsa'nın öň ýanyndan gelip bu işi yerine getirýärdi. Köplenç adamlar ýalňyş düşünýärler. Towba diýen wagtynda, häzirki döwürde hoş habar wagyz eden wagtynda towba diýen söz köp agzalmayan bir zat. Diňe iman etsen yeterlikdir. Diňe iman etsen Hudaýyň padşalygyna girersiň. İman etsen halas bolarsyň. Ebedi ýaşaýyşa eýe bolarsyň diýip diňe imana ünüs berýärler. Emma imanyň öň ýanyndan gelýän towba şeýle bir wajypdyr. Çünkü olar şeýle bir iman bilen towba ikisi biri bilen baglydyr. Olar biri-birinden aýran mahalynda onda hakykatdan da adam imana da gelip bilmeýär. Adam Hudaýyň padşalygyna da girip bilmeýär. Towba yok yerde, towbanyň yok yerinde iman hem yoktur. Köplenç aýdýarlar, İsa merhemet getirdi. İsa iman etseň diňe bu yeterlikdir. Yok. Gadym peýgamberler de, Yahya suwda çümdürüji de, İsa hatta İsa'nın özü de adamları towba çağırýardy. Seredin Markus'un hoş habarının 1. babynyň 15. ayadında. İsa wagt doldy. Hudaýyň şalygy golaýlady. Towba edin, hoş habara ynanyň diýýärdi.
İsa da öz hizmetine başlayan vaktinde ova şəhərlərdən şəhərlərə gidip Hudaýyň hoş habarını vagiz edýärdi. Hudaýyň hoş habarını vagiz eden wagtynda İsa seredin. Tova edin deyip sözünü başlayadı. Tova edin ve hoş havara inanın deyip vagiz edýärdi. Yahya'nın edýän vagizinin doğruluğunu İsa tasdiklaya. Yahya adamları tova çağıryadı. Onun çağırışı doğrudu. Çünkü tova etmen, hoş havara iman etmek mümkün değildi. İsa da gelip adamları tova etmege ve hoş havara iman etmege çağırdı. Bu nekili acayip zatlar. Çünkü peygamberler hiç haçanam, köne ähtaki, täze ähtaki bar olan peygamberlerde, onlar hiç haçan biri-birine kapma karşılıklı sözlemeyedi. Çünkü onların əhlisi, mukaddes Hudaýdan alan taglimatlarını, Hudaýyň sözünü halka yetirýärdi. Tova etmege ähli peygamberler çağırdı. Täze ähtede biz Yahya Çümdürücünün ve İsa'nın adamları tova etmege çağıryandygyny görýäs. Gelin yine de käbir ayatlara bilelikde seredelin. İsa'nın yanında yine şagirdlerine İsa şeýle zatlar aýtdy. Şol wagt bir näçe adam gelip Pilat'ın celilelere edenleri barada İsa habar verdiler. Pilat olaryň käbirlerini öldürüp, olaryň kanlaryny kesip duran gurbanlıklarına koşupdy. İsa şeýle jogap berdi. Şeýle ejir çeken bu celilelleri beýleki ähli celilellerden has köp günäli hasaplayarsınızmı? Elbette yok. Emma tova etmeseňiz, sizin hemmeňiz şolar ýaly helek bolarsınız. Ya da Siloam minarası üstlerine yıkılıp ölen 18 adam yadyňyzda dälmi? Eýsem şolar Ýerusalimdäki has köp Ýerusalimdäkilerden has köp yazıklıdır öýdýärmisiniz? Elbette yok. Emma tova etmeseňiz, sizin hemmeňiz şolar ýaly helak bolarsyňyz diýip İsa aýtdy. Bu yerde iki hili misal var. Bu yerde iki hili misal var. Bu misallarda İsa şeýle diýär. Ähli adamları yine de tova etmege çağırýar. Köplenç adamlar şeýle pikirlenipdirler. Eger kimdir bir bilen betbagçylyk yüze çykýan olsa, yankı Pilat'ın öldüren adamları, celileli adamları öldürüp, şeýle maskaraçylykly ölüm bilen öldüren wagtynda adamlar şol adamlar günäkärdir, şonuň üçin ölendirler diýip hasaplapdyrlar. Emma olar diýe beýleki celili halkyndaky adamlardan has günäli diýip hasaplaýarmysyňyz? Yok. Eger tova etmese hemmelerem şeýle ölüm bilen näme ederler? Öler diýdiler. Üstlerine bu minara kaçıp ölen 18 adam betbagçylykda ölen wagtynda adamlar yine hasaplayarlar. Olar bir günah edendir, Hudaý olary ceza verendir. İsa diýer, tova etmeseňiz, sizin hemmeňiz hem şeýle helak bolarsyňyz diýer. İsa bu güýçlü sözler bilen halka yüzlenen wagtynda, ol hakykatdan da halkyň yüregine belýärdi. Halkyň ýüregi tova etmen, hiç haçan Hudaýa tarap öwrülmejekdigine İsa bilýärdi. İsa bilen diňe bir merhemet, gutuluş däl. İsa bilen adamları doğruluğa çağıryan hakykat geldi. Bu hakykat näme diýär? Hakykat Hudaýyň sözü ähli adamlaryň günäde ýaşaýanlygyny paş edýär. Günäde ýaşaýan adamlary paş etmek bilen olary towwa çağırýar. Towwa çağıran wagtynda adamlaryň ýüregi Hudaýyň öňünde dogry bolup gelýär. Towwa şeýle zatdyr, gadyrly doganlar. Hudaýa iman eden wagtymyzda towwa ilkinji ädimdir. Towwa diýmek şeýle diýmekdir. Towwanyň iki tarapy bar. Towwa etmek diňe bir günälerden saklanmak däldir. Ya da günälerini boyun almak däldir. Ya günälerini pişman edip ökünmek däldir. Towwa diýmeklik
adam günahlarını ökünüp, günahlarından yüz öğürüp, şol bir hatarda ol Hudaya tarap yakınlaşmak diýmegi anladı. Adam tövbe eden olsa, şol bir duran yerinde günahlardan el çekip, şol bir yerde duran olsa, Hudaya yakınlaşmayan olsa, onda ol adam tövbe etmedik adam. Ol dine wagtlaýynça saklanan adam, ol yine de kaydıp, önkü günäsine barıp düşmege hiçbir şüphesizdir. Tövbe edýän adam, hakikattan da ol Hudaya yakınlaşmalıdır. Yoksa ol tövbe eden adam däldir. Bunun misalyny gelin biz nirde yine de dowam ettirelim. Hudaýyň sözünden bu ayatları bilerekde sizin bilen okalyň. Häzir men Selaniklere yazılan hattan okamak isleyen. Selaniklere yazılan hattın 1. babının 9. 10. ayatlarında şeýle yazılan. Qaytam oların özleri, sizin bizi kabul edişiniz ya barada gürrün berýärler. Şeýle de sizin buutlardan yüz öğürüp, Hudaya tarap öğürlendiğinizi aydıp berýärler. Siz indi hakyky, diri Hudaya kulluk edýärsiniz ve onun ölümden direlden, oğlu İsa'nın göklerden gelmegine garaşýarsınız. İsa Mesih bizim ählimizi geljekdäki gazaptan halas edýändir. 1. Selanikliler 1. bab 9. 10. ayatlar. Selaniklilere yazılan bu hatta bu iki ayadın üstü bilen biz näme zatlary görýäs. Selaniklilere yazılan hat olaryň nähili tövbe edendigi barada gürrüň berýär. Seredin bizim aýdýan zatlarymyza bu yerde tasdiklama bar. Tövbe nähili bolupdyr? Olar İsa Mesih baradaky, onun halaskerdigi baradaky hoş habary eşidipdirler. Selanikdäki imanlılar bu hoş habary eşitmek bilen olar näme edipdiler? Olar buutlardan yüz öğürüp, Hudaya tarap öğürlendiğinizi aydıp berýärler. Indi olaryň özü de däl. Başka adamlar, daşardan seriden adamlar, Selanikdäki İsa Mesih'e iman eden adamlar barada şeýle şaýatlyk edýär. Olar buutlardan yüz öğürdüler. Öňler buutlara secde edip, olaryň ibadatxanasyna gidip, o buutlaryň ibadatxanasyna gurbanlyk getirip, bütün şol buutlar bilen muňa Hudaý diýip, şoňa secde edip ýaşaýan adamlar, indi şol buutlardan yüz öğürüp, dine bir yüz öğürüp durmandırlar. Yüz öğürmek bilen olar näme edipdirler? Olar indi hakyky diri Hudaya kulluk edýärsiniz. Hakyky diri Hudaya tarap öğürlüpdirler ve ona kulluk etmege başlapdyrlar. Näme üçin? Sebäbi olar hakykatyň kimdeligine göz ýetiripdirler. Seredin tövbe nähili. Ýalňyş ýoldan, günälerden, öňürek secde edýän buutlarından, bir topar erwetlikden, ýalňyş ýoldan olar yüz öwüripdirler de diri Hudaya tarap öwüripdirler. Diri Hudaya tarap öwrülmek bilen diňe bir saklanmandyrlar. Olar diri Hudaya kulluk etmege başlapdyrlar. Öňki tövbe etmezden ozal olar buutlara kulluk edýärdiler. Ähli jany teni bilen bütün bar zadyny buutlara gurbanlyk getirip, buutları Hudaý diýip hasaplaýardylar. Indi bolsa bu günäden, bu ýalňyş ýoldan olar yüz öwürdiler de dogry bolan diri Hudaya tarap öwrüldiler ve ol Hudaya olar kulluk etmege başladylar. Ölümden direlden oğlu İsa'nın göklerden gelmegine garaşýarsınız. Yine de bir zat, olar diňe bir kullugam etmeýärdiler. Olar sabırsızlık bilen her giýje gündüz dualarda erjellik edip, hakykatda ve mukaddeslikde ýaşap, gökten Hudaýyň oğlu İsa Mesih'in gelmegine her gün garaşýardylar. Bu nähili ajaýyp zatlar. Çünki İsa Mesih bizim ählimizi geljekki gazaptan halas etjegine olar yürekleri bilen inanypdyrlar. Ine gadyrly ildeşler, hakyky towba bu yerlerde görünýär.
Gelin bizde yine de bir gezek umumy jemleyici bir zatlar jemlälin we hakykatlary ortağa çıkaralyň. Selanikliklerdäki bolan 4 zada öňe süreliň. İlki bilen olar buutlardan yüz öwürdiler. Ondan sonra olar diri Hudaýa tarap öwrüldiler. Üçüncü olar diri Hudaýa kullyk etmäge başladylar ve her günkü ýaşaýyşyny olar Hudaýyň ogly İsa Mesihiň gökden gelmegine garaşyp ýaşaýardylar. Ine hakykatdan yürekden towba eden adamyň durmuşynda bu 4 zat bolmalydyr. Siz hem ähli günäleriňizden towba edin, Hudaýyň hoş habaryna ve Hudaýyň ogly İsa Mesihe yürekden iman edin, buutlardan ve günälerden el çekin, diri Hudaýa öwrülip oňa hyzmat etmäge başlaň. Her günkü durmuşyňyzda diri Hudaýyň ogly İsa Mesihiň göklerden bütün yer yüzüne, bütün adamzady höküm etmäge gelmegine sabırsızlyk bilen garaşyň. Özüňizi päklikde ve mukaddeslikde saklaň. Goý Hudaý siziň ähliňize akbata versin. Her günkü durmuşda pes göňüllük ve towba ýüregi bilen ýaşamaklyga o size kömek etsin. İsa Mesihiň ady bilen dilek edýän. Amin. Ey beyik Tanrym! Bize iyicek çörüňizi merhemet et. Atam bulan günahını geç. Näme diýenlerini özlerim bilen ok. Men siziň araňyzda gurumdy Musa peýgamberiň kanunlaryny hem düköneliň aýdanlaryny men hakda ondan ýalkaýjy elek bolar hem üçünjü gün ýene de diýreler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden maslap hem malklar towba ederler.